Dur. Dur. Gel dörde. Nirden alyp gelýäň? Aý, aýyr, Aýt goýberjek. Aýyr ho bar. Söz doganyň şeýdi. Aýyr bar. Söz doganyň şeýdi. Aý, aýyr ho bar. Aýyr. Alyp gelýäň. Ýetgen ýerre batynda gör näme. Aý, aýyr hudaýyňdan tap aýyr. Sen tapbaýyň. Aýyr ho bar. Aý, aýyr. Gelem gelýän. Gel agam gel. Aýyr ho. Gel zat bar. Gel ne zat bar. Aýyr ho bar. Dur ne şimdi zat bar gör de. Anar uçtu. Aýyr ho bar. Çıktık doganyň şeýdi. Aý, aýyr ho bar. Dur. Gel kes gel kes. Aýyr ho bar gumuňy çek. Aýyr ho bar gumuňy çek ho. Gel rahat bolma. Gumuňy çek. Gel rahat bolma. Gumuňy çek ho bar. Awariýa boldy Hudaý. Awariýa boldy. Üstümde Dawut pygamber ýöresin. Ah!